Eger sen geldi Kariziyalı baştan geldi gavno oyalı bolsaň, onda sana senden ýa-ni näme edäý? Sen ýöne pohatyp durursun. Oňun ne guruluş bolýar, ne ılalyş bolýar, ne bir zada gelip bolýar, ne agly ýok bolýar. Ol bir kellefe giden adam. Şu ýagdaýda daşyna giden maşinist edip 7,5 milyar ýa-ni halky 7,5 milyarda batyrýar. Onam üstünlük diýip hata edýär. Üstünlük goýan utanmakmy? Halktan 7,5 milyar almany. Näme gurbanyny berer edýär? Ýok, ýene biz bermeli. Hemme atlaryny, eşeklerini, pişiklerini, itlerini, sıçanlaryny, tohumunu hemmesini jemlesen, şol 5 milyonum ýok. O näme sen goý 50 milyon bolsun, 50 milyondan 7,5 milyar bolýar. Biz näçe 37 ýyldan bäri men ýola şol işleýän. Bizse giýje günni öýde taplamak. 1 milyon gazanýançam saçlaryma agyp gitmekde. Közüm geldik şuna. O näme? Hükümeti işini işläp sen 7,5 milyar gazanyp bilýän. Mümkin näme?